Yevropa Gepleyer Erkin Türkmen Radyosu. Salam, qadarly iyileşler. Bugün biz size paylaşılan dünyanın täzeden paylaşmak adlı makalamyzy eşitdirýäris. Biz adamzat taryhyny häzire çenli iki sany jahan uruşunyň bolandygyny bilýäris. Birinji jahan uruşy 1914-nji, 18-nji, ikinji jahan uruşy da 1939-1945-nji ýyllar aralygyna bolup geçýär. Emma bu diňe şertli düşünjeler. Näme üçin? Sebebi jahan uruşlary adamzat taryhyny ikiden has kän bolupdyr. Bu meselede ilki bellemeli zat jahan uruşlarynyň elmidam dünýäde täze ýyrtyjy döwletleriň döremeginden başlanýandygyndadyr. Bu jahan uruşunyň turmagynyň iň zerur we hökmany şertidir. Hasan halkara arenasynda täze ýyrtyjy döwletler dörenni howply halkara ýagdaý emele gelýär. Çünkü täze dören güýçli ýyrtyjy döwletlere has köp giňişlik territoriýalar, resurslar, ýagny tebigi resurslar, bazarlar gerek bolýar. Bu bolsa hökmany suratda jahan uruşunyň turmagyna getirýär. Çünkü dünýä eýem paýlaşylan we eýesiz boş ýatan ýeri ýok. Şol sebäpden täze dören ýyrtyjy döwletler paýlaşylan dünýäni täzeden paýlaşmak uğruna uruşa başlaýarlar. Bu mesele biz makalanyň dowamyny gaýdyp geleriz. We edil häzir biziň gözümüziň alnyny adamzadyň hut şeýle döwri başdan geçirýändigini anyk misallar esasynda görkezmäge synanarys. Munuň üçin gelin biz ilki taryhda hut şeýle pursatlaryň öň haçanlar bolanlygyny we bu hadisalaryň getiren iň uly ýagny halkara derejedäki gaňly netijelerini ýatlap geçelim. Eger Şumer padşalarynyň, Misir faraonlarynyň, Assiriya hökümdarlarynyň we şoňa meňdeş gadymy padşalyklaryň goňşy halklaryň üstünden agalyk sürmek üçin alyp baran regional uruşlaryny hasap etmeseň, onu ýazyly taryha görä birinji jahan uruşy Grek şahy Aleksandr Makedonski tarapyndan başlanan we birnäçe kontinenti öz içine alan uruşlardır. Aleksandr Makedonski'nin başını başlayan ve bizim eramızdan önkü 336-njy ýyldan bizim eramızdan önkü 323-njy ýyla deňeç, yani 13 yıl dowam eden uruşunu jahan uruşu diýip at vermäge doly esas var. Çünkü ol iki ýurduň arasyndaky ýa-da regional uruş däl. Ol ägirt uly territoriýany, onlarça ýurtlary, dünýäniň 3 kontinentini öz içine alan ören uly gan nökşükli uruşdur. Bu uruş Ýewropa, Aziya, Afrika kontinentlerine alınıp barylýar. Eýse 3 kontinenti, onlarça döwletleri, belki de ýüzlerçe döwletleri öz içine alan jeň jahan uruşy bolman eýse näme bolýar? Iň ýöneköy hasaplamalarda bu uruşlara onlarça ýurtlaryň gatnaşyp, onlarça döwletleriň tebigi resurslarynyň, adam resurslarynyň bu uruşa şekillendigini, ganly çakmışyklarda birnäçe million adamynyň gyrlandygyny belledýär. Bu bolsa hut jahan uruşlaryna mahsus görkezjilerdir. Eger bu şertli sanawy dowam etsek, onu ikinji jahan uruşunyň başyny başlan Rim imperiýasy bolup çykýar. Rim imperiýasy kuwatly döwlete öwrülenni edil Aleksandr Makedonski döwrüne Greklere gerek bolşy ýaly, oňa da täze territoriýalar, resurslar, şol sanyna adam resurslary hem bazarlar gerek bolýar. Bu bolsa Rim imperiýasynyň adamzat taryhyna iň uzak 300-400 ýyllap dowam eden aýrylgan jahan uruşlarynyň
başın başlamana getirýär. Bu edegem ol yine 3 kontinenti, Ýewropany, Aziýany hem Afrikany öz içine alýar. 3-nji jahan urşuny Aziýanyň çuňluklaryndan şolup gelen gunnalar sebäp bolýarlar. Gunnalaryň başyny başlan uruşlaryna da onlarça döwletler, yüzlerçe halklar gatnaşyp, ol yine 3 kontinenti, Aziýany, Ýewropany we Afrikany öz içine alýar. Bu gedek söwüş hereketleri diňe Aziýa bilen Ýewropada ýaýwanlansa da, Rim imperiýasy gunnalara karşı durmak üçin öz Afrikan koloniyalarından, olaryň adam we material resurslarından peýdalanýarlar. Diýmek, bu Afrikanyň da agzalyan jahan uruşlaryna gytaklaýyn gatnaşanlygyndan habar berýär. 4-nji jahan uruşuny biziň ata-babalarymyz Seljuklar başlaýarlar. Seljuklar 1040-njy ýylda Mar bilen Saratyň arasyndaky Dandanakanyny Mahmud Gannawuýnyň goşunyny çympytyra edip, Gysga wagtda Ullokan imperiýanyň düýbini tutýarlar we ýyldyrym çaltlygyna onlarça günnogor ýurtlaryny basyp alyp, Müsire çenli barıp ýetýärler. Bu urşada köp sanly döwletler çekilip, ol Aziýany, Ýewropany hem Afrikany öz içine alýar we döwrüň uly uruşlarynyň birine öwrilýär. Seljuklaryň başyny başlan jahan uruşy dünýä kartasynyň düýüklük hem hemişelik özgörmene getirýär. Häzirki Türkiýe döwleti şol uly uruşyň netijesinde dörýär. Ýaduly taryhyň şaýatlyk etmegine göre 5-nji jahan uruşy has aýylgans, has gyrgynçylykly, gan nökçüklik hem tolgunçylykly bolýar. Şertli 5-nji jahan uruşuny Mongol tatar basyp alşylary diýip at berilýär. Bu uruşlar ýene-de Aziýa, Ýewropa we Afrika kontinentlerine ýaýrap, adamzada häkimiýet vertikal diýilip at berilýän awtoritar, totalitar häkimiýet gurulşyny miras goýýar. SSR'de, häzirki Russiýada, Türkmenistanyny, Özbekistanyny, Täjikistanyny, Gazagystanyny, Azerbaýjanyny, Demirgal Koreýada, Belarusda, Kubada, Aziýanyň, Afrikanyň we Ýewropanyň beýleki onlarça ýurtlaryna häzirki wagtda höküm sürýän rejimler şol Mongol tatar basybarçylaryndan galan häkimiýet vertikal diýilip atlandyrylýan döwlet gurulşydyr. Adalyan ýurtlarda formal taýdan parlamentiň, döwlet konstitusiýasynyň döwlet tarapyndan dolu gözüçilik edilýän ýa-da çäkli erkinlikden peýdalanýan metwotyň bolmagy, olarda höküm sürýän despotik döwlet häkimiýetiniň awtoritar, totalitar häsiýetini üýtüdip bilmeýär. Soňky döwürde Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna hem bu döwlet dolandyrylşynyň häkimiýet vertikaly formasyna ören salymdaş döwlet dolandyrylşy göze iýilýär. Salatowat hem girrik Donald Trump'ın başçylygyndaky agressiv sagçylara Amerikanyň haýhaýly kongresini, senatyny, prokuraturasyny, sudlaryny, metwotyny yer bilen ýygsan etmek we ähli meselelerde diňe prezidentiň diýdimdor siýasatyny amala aşyrmak başardyar. Amerikanyň prezidenti Donald Trump maňa Kepçebaş romanynaky diýsen mekir, öýdiýenlik hem göňür, emma yerinden gelmek salatowat we adalatsyz rejim yalançy jenap ýoldaş prezidenti ýatladyar we ol Amerikanyň Birleşen Ştatlaryny häzir hutşonyň döwlet dolandyryş usulyny dolandyrýar. Donald Trump'ın Amerikasyny häzir birinciden has köp material resurslary, ikinciden has uly territoriýa, üçüncüden öz ýurduna göçüp gelýän bozgunlar däl, eýse Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň has uzakda, takygy öz despotik ýurtlaryna garyp ýaşap, Amerikanyň mundan beýlekde baýamagy, güýçlenmegi hem hökmürawanlygy üçin bilbükçek ägirt uly adam resurslary gerek. Donald Trump bu zerurlugy gysgaça Make America Great Again diýip formulerledi we MAGA ady bilen öz ýyrtyjy siýasy administrativ komandasyny döretdi. Biz Donald Trump'ın yırtıcı imperialistik maksatlarını, onun Kanada'nı, Amerika'nın Birleşen Ştatlarına biriktirmek, Grenlandiya'nı eğilemek, Palestinleri öz yurdundan kovup etniki arasılayış çaresini geçirmek, yoksa da halkını kırıp, Palestina'da dünya pullarları için saylantığı deniz plajlarını, onlarca golf meydanlarını,
kazinolaryny gurmak, ýagny Palestinany keyip şekilliýän ýere öwürmek isleglerinden aýdym görýäris. Bu uğurda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň iň ýakyn ýarany da Israil. Sebäbi Siyonistlik hökümet tarapyndan dolandyrılan Israil, häzirki wagtda dünýäde ikrar edilen kronolog kasaba laýyklykda emele gelen, ýani 2-nji jahan urşundan soň emele gelen halkara araçäkleri bolup, dünýäniň kartasyny öz bähwidine görä täzeden biçmekçi bolýan, hasaky paýlaşylan dünýäni täzeden paýlaşmak uğruna dyýyngysyz uruş alyp barýan iň ýyrtyjy, iň gadaply döwletleriň biridir. Ýöne jahan urşuny turulmak üçin diňe iki sany döwletiň islegi az bolýar. Olara ýene ýaran gerek. Ol ýaranlaryň kimler boljakdygy barada oý her kimiň özi oýlansyn. Ýewropada we Aziýada şeýle döwletleriň ençemesiniň bardygy göze iýilýär. Paýlaşylan dünýäni täzeden paýlaşmak uğrunaky uly uruşy turuljak döwletler häzir Amerikanyň we Israiliň Hamasyň 2023-nji ýylyň 7-nji oktýabrynaky terroristik provokasiýasyny tutary edinip, Palestinada soňky 2 ýyl bäri alyp barýan gyrgynçylykly, 3 ýyl bolup barýan gyrgynçylykly genosidini dürli derejede gollayan döwletleriň arasyndan çykaýsa gerek. Sözümiz jemläp aýtsak, adamzat häzir islemese de ikrar edilen döwrebap hasaba görä 3-nji diýilip at beriljek, belki de iň aýylganç, iň gyrgynçylykly, iň rehimsiz urşuň bosawasyna gelenligini boyun almaly bolsa gerek. Sebäbi Gazadaky Palestin çağalarynyň, bäbekleriniň, ýenileriniň, Libandaky beýguna adamlaryň, Iranyň halkynyň ýurdunyň başyna ýumurulşyny uludan kiçe, günäli günäsiz hemmelerin asmandan ýagdyrlayan aýylgan gyrgynçylykly güýje eýe bolan bombalaryň astyna gyrylşyny görenimde 3-nji jahan urşunyna ýaragy urut bolmadyk, özüni gorap bilmedik milletlere we ýurtlara hiç hili rehim bolmajakdygyny görkezýär. Türkmenistanyň, biziň watanymyzyň, adamlaryň üstüne awanýan bu gowada ornunyň niýerdedi barada goý ýylleşlerimiziň her biri özü oýlansyn. Hormatly Türkmenistanyň prezidenti Arkadagy Ferdagy ve bir şahsy haýyşlen ýutmaga ruhsat edin. Ruhsat ne? Hormatly arkadaşymyz başçysyny. Hormatly arkadaşymyz başçysyny. Sağ olun.